Tak agam ýaňy hormatly Omar Haýýamyň goşgusyny ýatladyňyz. Şony bir aýdyp görseň has gowy boljak. Sebäbi bu Omar Haýýamyň goşgusyny aşygy köp. Ony esasam terjime eden Rahman aga. Söz sizdendir. Ýaňkyny aýtsamkam. Hawa aýt ýaňkyny aýt hawa. Ýaňy şu monjugyň depe depesinden düşüp gelýärkaň bir gowusyny aýtdyň-a. Hawa şony aýt. Başgarak aýdyp bolsaň ony aýdarsam bolmazmy? Ýok isleýäniňi aýt. Şony aýt, şo ýaňkyny aýt ýaňkyny. Öwünçä ýaňkyny Hawa, aýdaýyn. hawa Rahman agaň terjime edeni. Menden Muhammede ýetiriň salam. Soňra hormat bilen aýdyň bir kelam. Turşy çaly halal edip şerigat, Neçün gyzyl meý edipdir haram? Hawa. Aha. Jogap. Hawa. Meniň tarapymdan Haýýama salam. Soňra aýdyň ham ekeniň eý Haýýam. Men haçan aýtdym meý haram diýip. Akylla halaldyr akmaga haram. Oturýar pikir etýär. Omar Haýýam. Omar Haýýam oturýar pikir etýär jogap alýar. Be, nähili boldy bu näme boldy? Oturýar pikir etýär. Be, meý haramdyr welin onuň şerti bar. Içýän kim? Kim bilen? Haçan? Ne mukdar? Akyllydan özge kim içer meýi? Bu dört şerti bir ýerde eýlese karar. Şeýdibem özüne netije çykarýar. Dogry. Hemme ýerde edip bolanakda zat. Hawa. Ýüregiň açylýar, göwnüň açylýar, dost göwnüň gezip ýörsüň, güň bolup birdenem joşýaň, zat etýäň, onsoň bara ýüregiň açylyp, kuwwatlanyp bir zada gelen ýaly bolýaň-da bara. Dogry. Bolýa-da ine Amangeldi ýaly tokgurç özüň ýalak diýýär. Hawa. Sag bol. Myhman Neme, näçe ýollar söküp, nirelerden, nähili ýerlerden gelip bara. Neme, Gulyna? Zat edip, bir myhman bolup öýde kabul etdim, zat etdim da, sag bol, taňry ýalkasyn. Göwün açdyk. Neme, Men ýöne tanamaýardym da, dursan, tana bilemok-da, aý gelýär Tuwakow falan, ozalam diýýär bi. Indem geldiň welin, iki gün bäri bi. Nähili adamka, näme? Dogry. Pikir edýäň-dä. Hawa, dindarmyka, dinsizmika, kafirmika? O ýurtlardan, bu ýurtlardan uzak-uzak ýer nähili adamka, nä? Ozal öz-özümde hem pikirime geldi. Aý, şu Amangeldi nähili bolsa şony ýalakdyr Ýer, ýer aýtdyk. Muny görüp ýörün-de, mudam bilýän-de. Dogry, dogry. Aý, şu Amangeldi şo hili bolsa şodur-da diýende bu. Eý, diýseň, şu şeýle, şeýle pikirdeş bolduk. Oturdyk, dynç aldyk. Hawa. Gowy boldy, sag bol. Sag bol, sag bol. Seňem işiň rowaç bolsun. Amin. Amin. Ýaş dili dogry. Amin. Düşümli bolsun. Amin. Omar Haýamdan käbir setirleri aýtdyň-da, sen käbir küpletlerini. Ýöne meňem bir ýadymda galan birini aýdaýyn. Aýdyp, aýdyp. Ýöne Baş üstüne. meň aýt, neme aýtjak bolýanym, Atamyrat Atabaýew diýip bir şahyrymyz bar, şoň terjimesi. Dogry. Omar Haýamyň birje küpletini aýtjak bolýan, men başarsam-a. Dogry. Dünýe düzüw däl diýip, galmagyl derde. Hawa. Aglap ölüm sözün göterme serde. Doldur pyýalany gülgün şerapdan, Ak göwüs gözele göwnüňi berdi. Baý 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 baý. Indi bi goşgularyňy eşitse Türkmensähradäki türkmen doganlarymyz hasam 50 gram köpeltjek-dä. Olaň damaryndan turýaňyz-da. Hemmesi Omar Haýýam boljak, Omar Haýýamyň ýolundan gitjek-dä. Aý bolýa, şeýdip mydam gülüşeýliň, gowy zatlar ýatlaýlyň. Şahyrlarymyzy, ýazyjylarymyzy ýatlaýlyň. Köp sag boluň. Gaýgy.